Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Men şu wagt täze çykdy. Owgan fekon, bagaž fekon. Original yrdine giýen bagaž. Bet bagajda ýok. Ine. Entek otlam sesem çykarylanak şu wagt hemme zady ýerine oturdyldy. Çykaraly sesini çykaraly. Ýok, häzir benzin guýuldy. Ne motor? Baha 90 million, oňuşyk bardyr. Allah. Bir ýarymlyk Arfekon Pro 150-lik Twitterli. Galanyn sorap gyzyklanyp imoda ýazyp bilýäňiz. Şu öňki nomer. Adres soraýaňyz Daşoguz welaýaty Türkmenbaşy etrap. Nireka diýip soraýaňyzda. Ha daşarda düýnki gar erildi, ýene gaýta ýagdy. Gögi goý bolmasa gögem çykaraly. Gögi goýdum muny. Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Ine täze motor çykdy. Fekon, aňyrky bagažly fekon. Hemme zat lesre. Hemme zat goýlandyr motory. Öňüne çelli led goýlan. Ne? Hemme zat Maraýda medýe. Hemmesi ýanyp durandyr, kak položny. Motorda mesele ýok. Öňdäki Powrotnikleňem akýany goýup ber diýdiňmi? Muny ýaly akýany boss diýip. Ine, şuny ýaly akýany boss. Motor hemme zat goýulan, taýyn ýagdaýda. Baha şu görnüşde 90 90 milyon 18 müň manat sat bolupdy. Yzyna bagaž, öňüne şuny ýaly çelekli duba goýanda. Ine muny ýaly owgan fekon diýseň bilem 85-90 ortalyk. Gara owganam çykyp durandyr taýyn. Bili 150, 200-lügem bar. Gök reňkde birlä satyldy. Ýöne şuny ýaly gara dwitilde 200-lügem bardyr. Hemmesem jyksy king dwitili. Ne jyksy. Mundaky duranym jyksy, ýöne reňki mele görnüşi. Motorlar taýyn ýagdaýda hemme zady. Bular üçin işläp dur. Bagažnyňkam. Bahalar jaňda sorap bilýäňiz moda zatda. Nähili görnüş gara gyzyl gök. Ak kolonka ýaly etler majigar diýseň bölüp goýduryp bilýäňiz. Owgan fekonda-da. Diskalar mesela original diska. Eliňkän geçmeýän diskaň görnüşi gördüm. Rekorlarda esasy şu taýyny amortizator mine kod kodly amortizator gowusy. Gerek bolsa habarlaşaň. Şu öňki nomerde. Nesip bolsa kanala wideo gelip durur. Başga-da motorlar, göreşler. Agza boluň, laýk goýuň. Şu, şu wideoň öňündäki gyzylam satylandyr. Oň wideosyny öň çek galypdym, o şu wideoň ýüzüne sepläýin. Motorlar çykar bildiň. Geçip dur, elýeter berip dursaň. Muny ýaly fekonyň baga zat gerekkä diýseň 75 80 bilen ortalyk. Muny ýaly öňdäki çelek duba o zatlaryny aýryp zawodskoý gelişi ýaly çykaryp ber diýseňiz, o muny ýaly etler zatlar goşman. Pişim. Ne pişim oldu? Ana. Motorlar dostlar çykyp durandyr. Ya işte de bir var gök reňki. Bahalary. Oňuşyk ýagdaýda polny bilen satyldy gök puluny geçirip goýdy biri. Edip bolsa ertir gaýtmaly öýüne şu. Gar batgaçylyk else. Ne bir fekon bagaj zat goýdurdy, munam puluny töläp gitdi. Ne bin ne şu täze çykdy şuň satylmadyk. Içde-de gök reňk bar, şuň 200-lük dwitel. Bir bir ýarymlyk 150-lik. Hemmesem jyksy dwitel. Jyksyň bir beýleki görnüşi. Bular gara görnüşi. Çup çaýam gapdalda gelip duran görnüşi. Ýüwrek motor. Motora söz ýok. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Baha ýagdaýam 75 million, 90 million ortalyk, 15 müň manat, 18 müň manat ortalyk. Prawyýagy bir köçeden sürüp 1 kilometr zat geçip dur. Çyra pyra hemme zat goýlandyr. Ne? Çyra pyra hemme zatlar goýlandyr motoryň. İşte Gök owgan diýenim. Muňkam şu jyksy diýip etil, gapdal şuply, bir 200-lük. Ikilik diýerler, 200-lük hem ýene ardine diýen. Sabah jaba. Yavaş. Motorda mesele ýok, hemme zat işläp dur. Zadymyz açyly, öz reňk gök goýlan. Baha bu 200-lükler 90 million zat bolupdy. Beýlekiler 85, arasy 4-5 million oýny, 150-gi. Şu dwiteliň pul oýny. Hemme zadam gowusy originaldan goýulandyr firmalary. Öňüne led zadam goýulan muň, setka bar, hemme zady. Gerek bolsa imoda habarlaşyp bileňiz. Muňa ýeke deşik gülşütür goýlan. Dört deşik hem bar. Dört deşik goýup ber diýseň dört deşik. Sesi gatyrak bolýar azrak. Ne zapçastlar hem bar. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Hemme led, metr ledler zatlaram goýdurjak bolsaň reňkleri. Şu taý gyzyl bolsa gyzyl, gök bolsa gök. Muny ýaly bürgütler bar, ine ýelmelýän. Hemme zapçastlar motorlaryň bardyr, ýaglaryň görnüşleri bar awtoulagyň. Akkumulýatorlar bar. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Şu öňki nomer imo hemme zat WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok hemmesi işläp durandyr. Haýsyndan ýazsaňyzam otwet berilýär. Imodan habarlaşsaňyz has özüňize oňaýly. Suratyny okla diýseň suratyny hem oklaýan. Motorlaryň Indem nesip bolsa gyzyl reňkini çykarýan häzir. Wideoň başyndaky gyzyl reňki satylandyr. Oň wideosyny çekip goýupdym, bir 10 gün bar bolupdy da oň çekileni. Onsoň şu wideonyň öňüne sepläýin diýip goýdum. Edil şu görnüşde nesip bolsa ýene çykmaly. Gyzyl reňki. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Häzir elimde satylmadyk ýagdaýda şu gök bilen daşdaky gara owgan bardyr. Ýanyndaky iki motor satyldy. Bir fekon bilen bir owgan durandyr, gök owgan bilen daşarda-da. Olar satyldy. Barlananda görüyorum. Fekon gerek diýsen 80 milliona da çykaryp bolýar. Obyçny plastmas fekony. Bu owgan bagažy zatly. Şu wagt bagaž neseden esinem azrak tapmak kynrak. Gowular gowy firma. Agza boluň, laýk goýuň. Biz bilen galyň. Kanala wideo gelip durar, görüşler zatlar.